Gepleýär Azatlyk radiosu. Bay Türkmenistanyň iş garyplygy. Şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýogşan Nurwan alyp barýar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň golaýda bolan mejlisinde ýurtda boş duran iş orunlarynyň kesgitlenenligi şeýle de täze ulanylmagy beriljek desgalarda müňläp täze iş orunynyň açyljakdygy barada maglumat berildi. Mundan başga Prezident Berdimuhammedow raýatlaryň boş duran iş orunlaryna hem ýerleşip bilmeýän halatlarynyň bolýanlygyny aýtdy we bu urda degişli çäreleriň görülmegini taşyrdy. Eýsem ba ýurtga taplanýan Türkmenistanyň iş garyplygynyň sebäpleri näme? Bu mesele nädip tiz we netijeli çözülüp biliner. Bu aradaky söhbeti yerli synçylar siýasatçy Nurberdi Nurmehmedi, ýazgy Amanrat Bugaýew, Türkiýede ýaşaýan türkmen biznesmeni Ak Muhammed Baýhan çağırdyk. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Sağ olun. Azatlyk radiosyna gelip bolşan habarlarda Türkmenistanyň işsizligiň uly bir mesele ögürlenigi aýdylýar. Şonuň bilen bir wagtda bu ýagdaýy resmi taýdan tasdik etmek mümkinçiligi bizde ýok. Eýsem Türkmenistanyň işsizlik problemasy ýylan ne derejede çyn dogrudanam şeýle uly problema barmy? Amanrat buga, belki siz başlarsyňız. Berdimuhammedowyň döwlet başyna gelmegi bilen ýurtda işsizleriň sanyny azaltmak maksady bilen köp iş edildi. Indi hasatda Niýaz döwrünäki bir taraply işden, ýagny paýtagty hem de merkezi welaýaty aýratyn üns vermek tezbirlerinden el çekildi ya da sol tezbirlerden el çekmek dowam edýär. Edilşun Balkan we ahar welaýatlaryna işsizlik problemasy esasan çözüldi diýip aýtmaga da esas var. Elbette bir yerde iş ýokmazlaryň almagyş agmagyş diýerleriň edýän gurrunlaryny çarbaýlygyny kalıp toplamalarını hafava almanın da hakiki ýagdaý şeýle. Ýöne şeýle oňun ýagdaýyň barha giýinlerim alýanlygyna garamazdan ýurtda iki paralel, iki ýagdaý dowam edýär. Olardan birincisi dokuýuň açypçyly diýen ýörelge hem de ikincisi öýümüz doğru kökü menimede kökü ýok diýen paýgasy jemlenýär. Bularyň hersi öz başyna gurrunun nişanasy. Getnowaty etse mümkinçilik görülse olar hakda öz nukdaýnalarymyzdan gurrun etmäge taýin. Ýogşan be Amanrat buga Nurberdi Nurmehmediň pikiriňizçe nähili ýurtda işsizlik problemasy dogrudanam şeýle çynlakaý şeýle uly meselemi? İşsizligiň ýagdaýyny doğal kesikleşecek bolsam ilki bilen bizi zähmet potensialymyzy kesiklemeli. Bizim zähmete ukuply milletimiziň sany gerek. Şu zatlara bir gowy baha bermek üçin. İkinciden hem ýurtda näçe iş yeri var. Şol iki sany biri bilen çatıştırıp ondan netije çıkarsan o boljak. Emma şeýle mümkinçilik bizde ýok. Ondan biz täsirimizdäki bolýan hadiseler esasında bir netije çıkarmaly bolýar. Hadiseler nämäni aýdýar mysal üçin nähili netije çıkarmagy tekleýär. Şo nähili hadiseler bolup geçýär. Anorak gurrun edip bilmezmisiniz? Yer maskalada bolmanyny bir näçe işe ukuply adam var. Şolaryň hemmesi ýerine iş tapyp bilýärmi? Näme esasy mesele şol. Doğrudan tapyp bilýärlermi? Ne käbir maglumatlara görä käbir maskallarda bir näçe işsiziň bardygy aýdylýar. Doğrudan hem şeyler atlar barmy? Sen şeyler atlar. Esasanım ayarlar örneğin iş tapıp bilýärler. Ondan maskalan bir şey ondan sonra esasda ağrılýar. O maskalan mümkinçiligi ağrılýar. Elerde bir ötsetmedi yine bir rahat var ýokşan. Biz hasanla işçilik barada ýa-da iş yerleri barada uzun edemizde son iş yerlerinde adama tölenýän zähmet hakkı vardı da gurrun etmeli. Şu ikiladi birbirinden ayrılmalı diýär diýär. Käbir işlerde, esasan gara işlerde işleyen adamdan fan tokuatlar köpürli. Bu da esasan ýurtda gurruşuk industriyamyzyň ösme bilen ketýändigini diýär. Şol gurruşukda da täze Türkmen olanlarymyzyň döwleden hususy firmalary işläp başladylar. Şol firmalarda da täze iş yerleri açyldy. Ýöne şol iş yerlerine işleýänler iş hakkı. Men izleyip teknik işler görüyorum. Önkü pulun 5 milyon derecesinde.
häzirki ýagdaýda şeýle rahmet taky bir maşgaly eklemekden has aýelýär. Indi Nurberdi Ak Muhammed Baýhany geçeli belki bu temany o dowam etdirer. Ak Muhammed Baýhan näsil Türkiýede ýaşaýaňyz soňky ýyllarda şu Türkiýe hünärli adamlaryň hem Türkiýe işe gidýänligi munyň bir sebäbiniň olaryň Türkmenistany ýa iş tapmaýanlygy ýa aýlyklarynyň juda azlygy bilen düşündirilýär. Bu näme bilen bagly? Sebäp nämede bu ýerde? İşsizlik bu haýsem bolsa şol ýurtda bolaýsyn tapawdy ekonomikanyň federasiýanyň aňladýar. Ve şol ýurtda halkyň sosial ýagdaýlarynyň bulaşýanyny aňladýar. Ýene-de burada näçe işsizlik uly derejede bolsa şonça da şol ýurduň içindäki öňürlen haýatlaryň muhtarynyň keselýäni aňladýar. Şu hayatın halkın iş verip taşary ýurtlara gitmegine ya taşary ýurtdan hareket edip işine satmana mecbur edýär. İşçilik kasanlar nabilim Türkmenistan'ı kişilik devletimize 30%'den yukarı çıkayan ýagdaýynda ondan sonra devletin ekonomikasının hasam yıkılandığını anlattılar. Bu atları halkı gençliği, sosyal temsili eltip ahir zamanlar. Inni Ak Muhammed Türkmenistan'da iqtisadiýetin ýokary derejede ösýänini gaýdylýar. Bede wady bilen öňe barýanyny gaýdylýar. Şoň bilen birlikde uly sanlar getirilýär. Näme üçin işsizlik bolýar beýle ýagdaý? İşsizlik köpelýäniň sebebi hazır wagtlar bir ýerde alyp gelýärdik şol aşgabat fabrykasyna, kowşlaryna çykarýan. Ony otowasadan bolýar, köçede wektiňe bolýar birden çykyran ädikler. Ya şoňa men kowşlar, sandalykllar çağırar üçin hani sonra iki yarım adam işliyordu. Niye demiş şu vakti geçenki kuşlar dayak çıkaryan fabrik. Ya da kement niye demiş ya da şifreler niye de aynada olduğu aynası niye de hem de İran'dan geliyor. Var pullar halkın davranışı şöyle gibi bakıyor. Ne için işçilik niye de görüyor yani bana işsizin görüyen yani esasiyetlerini bir şunla. Buna ne kan getirip fabrika anniydi. Bunun oraya adam işliyordu. İş yeri yok, fabrikam yok, füjem yok. Kökede doğru Badır taşından gelen kökeder. Bunun pullarını satılmaz geliyor. Bir adam getiriyor, faaliye halka. Yine bir adam bayağı biliyor. Halkın kazanıcısını toğuştur yani bağlayarak gidip satacak. Kartoşta satyamaya, koyuğunun satyamaya. Şurafları alıp gidip şağalarını ekliyor. Hatta evindeki adamların işi yapıyor. Ana sebebi şu. Davat fabrikleri gitmeden gurmadı. Son näçe iş yer bar etmek görmeli. O kıymak değil. Bütün mesul kolay. Vilayette bir vilayetden kurulun davat fabrikası var. Şimdi Allah atlamak. Näçe iş yeri varmış son. Näçe kolhoza adamlar işlemeli. Näçe adam partiyası davat fabrikası işlemeli. Haysının diploma haysının yok. Ne o işleri bağlak görmek kazanım çıkarmak. Göre şuna bağlamak için kazanım çıkarmak için işi başarayan olmalı. İşi başarayan adam hiç şaşan burada görülmüyor. Ak Muhammed Baýhan Amanrat bu size gelýär. Şimdi bir tarapdan Türkmenistanyň iş ýerleriniň döredilýäni gaýdylýar. Ikinji tarapdan iqtisadiýetin ösýänini gaýdylýar. Ýöne şoň bilen birlikde Türkmenistanyň aýlygyň pestligi, gazançyň pestligi bu ýagdaýyň bolsa maşgala eklenji üçin adamlaryň başga ýere gitmegine itergi berýändigini aýdýarlar. Indi siziň pikiриňizçe bir aýlyk meselesi näme üçin bu ýokarlanyp beren Türkmenistanyň bir ýerde näme kynçylyk bar? Bir ýerde elbetde şol adamyň rahmetine düşýän hak bar, onuň döwlete diýilýär. Geriyana koşmasa gymmat diýilen bir zat barda. Negeren çakımçak bolsa birin maliyetçilerimiz, iqtisadçylarymız şol döwletiň jüzüne berýän koşmasa gymmat tarapyna ünslerip adamyň rahmetine törenmeli, törew tarapyna bir ikinji derejeli rahat hökmünde verilýär. Şol öňürlen, önümden gelýän gymmaty, bahany düşýän giýdezini devlet kaznası hem de işleyen adamın arasını paylamakta iqtisadi yargıçlıklar izleyendir. Men sakımsak boldu. Yönü men hazır yurtta sol işsizlik problemi sakımına vururum ediyek. Şonu sebep bolýan zatlar hakkında kelama vururum edesim ediyek. Baş üstüne. Näme sebep bolýar? Sizin pikiriňiz esas sebep? Esasy sebep, birinji sebäbi şeýle ýagdaý. Türkmenistanyň ýurdy iqtisady, sosial taýdan östürmek boýunça ýençeme programma var. Bu programmalar il ýurtdaky umut programmalar, ýöne islenmek programmany adam özün keskäli hünärli adam amal edýär. Şu programmalarda onu amal etse hünärli adamları taýýarlamagy. Gerek bolsa bir hünärdäki adamy başga bir hünäre goýupdurmagy
az verilýär ýa-da berilýän ilmi esasly durmuşdaky mümkinçilik bilen hutma-hut, bap gabat gelýän ýagdaýlar, eger şo ýagdaý barym bolsa ýagorly ikinji bir ýagdaý. Ine Türkmenistanyň kendiýelere sagaly enerere, maýtlary berilýän fafobiyalar, kömek pullary ýyl-ýylan gowlanýar. Ýöne ýurtda hakyky işsizleri hasaba alyp, olary işsizlik boýunça fafobiyalar tölenmeýär, işsize fafobiya tölemeýän döwlet büdjetine hiç ýyly agram düşen ok. İşsizligine gelýär, döwlet büdjetine hiç ýyly fafobiya tölen ok. Şowlan gyryklanmaly adamlar ýörüýse ministrlik bar oturýarlar şol işlenip süretmek hem sosial üçinçilik boýunça. Bularym görüp duran zatlaryny, bilip duran zatlaryny görmedlige fadiýala, bilmedlige fadiýala, ondan arada para peşeş korrupsiýa kemale gelýär. Döwletler öz adamlar hakynda hakykat edecek bolsa olar bilen ýurtda işsizlere fafobiya tölenmeli. Ondan döwlet büdjetine agram düşmüş bolsa, döwlet hukman adamlar täzeden hünäre durmaga ýurtda gerek bolan hünärleri olary öwretmäge hukmany ýagdaýda durant gelmeli bolar. Bu Aman Murat bugu Gepleýär Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, tegelik stol söhbetdeşligimizi saatlara kesme bilen dowam etdirýär. Gaderly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň tegelik stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi Türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma Türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply görüň etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny diňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli görüň edip bilersiňiz. Pikirleriňizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar adatkabar.com arkaly getirip bilersiňiz. Öz meseleleriňiz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatkabar.com, Facebook adresimiz Azatlyk Radiosy aýry ýazylýar. Twitter adresimiz Azatkabar, kontakt adresimiz Azatkabar bile ýazylýar. Gepleýär Azatlyk radiosyny hormatly dinleýijiler, Baý Türkmenistanyň iş garyplygy diýen temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Oňa Türkmenistanyň siýasatçy Nurberdi Nurmehmet, ýazgy Aman Murat Bugaýew, Türkiýeden türkmen biznesmeni Ak Muhammed Baýhan gatnaşýar. Biz Türkmenistanyň Owgaçylyk ministriniň öňkornasary Sapar Murat Akliň bilen şu tema barada gurulýan şoluk Sapar Murat Akliň bilen geçirilen gaýtgaça söhbetdeşlikden bir bölegi dinläýin. Yok şon bu işsizlik çözmek üçin bir teknokrat hökümet bolmasy gerek. Ýani ýazgym teknokrat däli Berdi Muhammed haram teknokrat däl. Bularym ýani şo dolanyş upravlenýän başynda oturan adamlar. Aşakdaky ne pikiri bolmaly, ne akylly bolup bilmeli, ýokarkydan onun şoluk derejesinde de bularym men ne önümçülükde bolsam şolary takçydan lokan bulypy berip biljek adamlar däl, filanlar ýok da. Ya diş doktor ya dişin togurur eýlekem siýasatçy bolsa o siýasatçy däl, o siýasatlar hiç taýda ýarany o demeler. Köp wagt özümiz taýynlap şolary düşündirip bilen gokdyk. Ýa-da 7-nji 8-nji sapardan soň düşündirip bilýärdik de önümçülük problemalaryny. Şoň materiallaryny özümiz taýynladyk. Şuň kunlarym ýani hususlaşdyrjak zat diýen kanunlar bar. Biziň ýazan kanunlarymyzyň eýletine kakışdyryp şonu ulat bölürdi. Adam ýok. Özümiz ýazýardyk, özümiz baryp dürdaşyp düşündirjek bolýardyk. O bir işerem käälaşdyk biz açyk şo döwürlerde 5000-den gowrak hususy bize habar berýän hususy kärhana bar. Statistika bizden geçýärdi. Özümiz kömek edip gurnan 5000-den gowrak diýmek her 10 adam işlärinde 50 000 adam bolýardy. Şu kärhanalar näme boldy soňundan? 97-nji 98-nji ýylda ýatdylar onu hemmesi. Indi Sapar Murat Akliň, indi şu siz teknokratlaryň pikirleri gerek diýdiňiz iş ýerleriniň döredilmegi üçin. Indi eger häzirki ýagdaýda şu iş ýerleri döredilmeli bolsa, nähili siz teknokrat pikirlerini hödürläp biljek, aýdyp biljek şu Türkmenistanyň olanmagy üçin? Şol hemme zat kärden hünärden başlýar. Ýani birini hünär öwretmek üçin oňur bazy bilim derejesi bolmaly. Bizde şo dereje ýani ruhnama diýdiler, şoň bilen onu bitirdiler. O dereje nola geldi-de. Onu 8 ýyl içi boş okuwy 25 ýyl edende de oň içi mazmuny boş
okuda ol. Yani bir tebiatın bir kanunu var. Yani cemiyeti götürüşün bir kanunu. Propaganda, bilimde, ilimde şoň içine giyse o taýda bilimem yoktur, ilimem yok, bolmaly hakam yok da. Şoň içinde biz ruhnamany baýdan bilýär. Bu bir lokal bir cinayet da onu yani o gowy bolup biler, ýalňyş bolup biler, o gep onda däl. Yani ideologiýa, propagandan, yani oku prosesine girmeli hakkı yok. Yani daşından okusunlar, ne Kur'an daşından okap görürler. Onun sizin pikiriňizçe şu häzirki işsizlik meselesini çözmek üçin Türkmenistany olaly bilimde reformany başlamaly, hakiki reformany başlamaly, şeýlemi? Elbette. Ol yani aýdýany hünärsiz adama diňe köçe süpürýärlik, köçe urup berersiň, olaryň süpürür. Şolar ýalyk derejede ulanyp bolýar, başga derejede sen diýiň haýrany bilenen, isläniň bilenen, bislemäniň bilenen onu ulanyp bolanokda sen öňüm bermeler. Öňüm bir proses, içinde yani prosesin bir ýerinde zynjyr üzülse, yani şüýçän gapaw ýok bolsa, limonat satyp bilen o. Şondalyk proses da öňümçilik diýilen şeyler bolýar da. Bir Sapar Murat Aklyýemow. Nur Mehmet size gelýärsin. Türkmenistanyna bir tarapdan şu bilimli adamlar yeterlik dälilýär. Şu bilim hüner vermek meselesi yeterlik dälilýär. Ikinci tarapdan Türkmenistanyňky işlerde gazancyň aýlygyň azy barada edilýär. Indi sizin pikiriňizçe şu ýagdaýlarda näme edip çykmaly? Siz näme çykalgy görýäňiz? Şu çykalga barada görüňizse. Yoksa ülkelerin arası bilim hem spesialistler var arada. Yurtta ilmi bilime hem yukarı spesialistlere olan zeruriyet bolmalı. Eğer bizde soňa arasy zeruriyet ören tek ýagdaýda. Biz şimdi göre şu metal işleyici kerhanlarımız vardı bizim yurdumuzda. Aşgabat'ın içinde 3 tane zavod vardı. Şolar häzir işlänok. Ondan şol metal işlemek boýunça bolan hünärmentler öz işlerini yitirdiler. Olaryň eski öýlegi başga ýurtlara gitdiler. Esasanam ortilli böleги. Ondan bir iş yerleriniň rahmete berýän birdeçi ukuýy. Şu arada ýörete gurrun etmeliň kädiýän bir garaşdyrlygy çykaýmakak ýarypdyr karar kabul etdi. O karar içeride verilmedi. Aýanlykda verilmedik karar. O karar esasında ol gazeteden gelip işleyen firmaların başlıklarına yüzlenip şu yurtdan alyan işgärlerini olar niýalsyň berýän aýlygynyň artyk bermeli der. Ben soňa bir näçe misallarym getirip bizek oňburken zeruriyet ýok. Şol esasda bilim zähmet hakly bir fiilik teslige düşdi. Häzirim şol uğur dowam edilýär. Ýoksa başga bir misal getiresim gelýär. Ortadan bazarçy firmasy Türkmenistana gelenine öz firmalaryna traktorda işleýär. Yani mekanizmlarda işleyen adamlara $1500 aýlyk yeterlik bolarmy hadis pikir etdirler. Emma beýärde häzir olar soňaly işgärleri $700 çemesine berýärler. Şolaryň öz aýtmagyna görä Kazakstanyň soňaly işlerde işleýänlere $1500 berenlerine olar rahatlyk bermändirler. Şu ýerde ýadrym şol ýardymyň dowam edip gelýän zat. Nur Mehmet Akmuhammed Bayhan size geçersin. Şu Türkiye baryan esas Türkmen migrantları esasan nähil aýlyga, nähilrak aýlyga razy bolýarlar. Olar eger Türkmenistanyň nähilrak aýlyg alyp bilseler şu ýurtda galjak. Şu arada pikiriňi aýyp biljekmi? Türkmenistan'ın Türkiye'ye gelen adamlar yani ilk bir iş tapıp getirirken ayrıca başlıyorlar. Sonra baka iş hukuklarına göre ya yeni bir başka onun aylık bırak iş tapıyorlar ya olmadı şöyle onun hukukuna göre ayrı. Ne kötü diyorlar adamlar $500'dan $1,000 çenmeyi, $1,000'dan $2,000 çenmeyi galan ediyen adamlar var her ayda. Ondan mesela bir turistik centrna Antalya tarafı şu nähil işleretmenlik tora oldu yankı burundu. Naştada basın tez olmaz yani Mart ayının 10 ýaşlarından soň aprelin başyndan mı käri şedonatça urgat centralar atýarlar. Neşwat şu şäheriň içinde ya da köýlerde garasyndaki akylly radiolardan habar gelýär her günne. O plan adam turistler apsoýan iş yer var. Şolara plan ýazyp okuwa. Gelip okusaňyz naştada özünde işlep bilýän planerik iş alýan diýip şeýdip halka ýüzlenýärler. Radionyň üstünden. Elbetde şol bilen düşünür hasap edýärler. Aňdan şunça adam gelirne 3 milyon adam gelip çekorda turist plana tiňde
adam iş yer plan edip plan iş yer şeydi bu yerde sen turizm senatı diye Allah'ım ne şular şeydi yerlerine adam işi görüyorlar. Bizim Türkmenistan'da kıyınlarla bizim intakır yanı bir taşavden yok hükümet ekonomik bizde devam ediyor. Vatlar fabrikler kötü hükümete değişli. Bunun ilk bir Türkiye'ni adamları işte bulut koymalı için nesneli şu privatizasyonu deyip başladı şu fabrikleri vermeliler adamlara. Mesela deli Abuloy fabrikmiş onu vermeli plansa iş yeri bilen nasıl adam oraya şuna verin şundan talep edin şuna plan verin şuna koyma edin adamları işletsin götürsün fabrikayı bu çıkardan Türkmenistan'ın içinde değil. Ya da biz getirdik aşağıdan Füji fabrikine 10 milyon dolar kredi alıp vardık çıkardan. Yürüyse adam alıp vardık. Sonra bildiğim yerden geçen o kalkacağını o bir kavuşkan içinde işbisariyet vardı. Ebolya değil ne yok diye bir onun kişi haydi tubola nokta koyuyordu. Ama bunun fabrikam yok zaten yok. Sonuçta yine Füji'nin taşından geliyor ya da Siemens'in taşından geliyor oturuyor. Anlara pullar bir de oturuyor Türkmen halkının pulu. Şifren taşından geliyor oturuyor. Aynı da o da yine ismin ulusulağının aşağı şehrinin şu depoğuyla şunla adam işledi. 4 oğlu işledi. Aynı da o da işleyen o. Sonuçta şu da hasan çıkarmak kıyın. Şu yönkü kanunlatları dikeldik olacak saatler dikeldik. Şunun taşından gelen muhtarını işinden çıkaracak olmalı. Şunu çıkarmak için adamları pırlık etmeli. Ama şeydi ne fikrimce büyüdük olar mı kadiyen iş yerleri? Ak Muhammed Bayhan, şu tayda söküde ağrı verip azatkavarno.com'da açılan forma gelen seslenmelerin hem käwürülen tanışıp geçeliyim. Elbette bu işimen kardeşim tekrardan hayiş etmekçi. Sağ ol Yavşan. Bizim azatkavarno.com web sahipamızın yürüte telekstola başlanan bölümüne gelip koşan tesvirlerin birine Mant adlı okuyucumuz ilk bilen işe girmeklik öğren kıyın. Hemme yerde dine para garaşırlar. İşe giren soğum eline aylığını alaysan başlıklar tarafından elinden garpıdıp alınan yal ediyorlar. Aylık gelip yeter. Başlık tarafından iyi verilen işdeşler 100.000 zat üçün pul sorayalar. Misal üçün plakat asılsa onu işçilerin aylığından pul toplanıyor. San epidemistansa barlığı gelse, oların parası işçilerin aylığından alınıyor. Aylığın yarısı şeydip elinden garpıdıp alınıyor. Bermesenem seni işten boşa diyorlar. Türkmenavatda poliklinikaların şeylerak düzünler var. Başka yerler nehil bilemok, gelin şoğa karşı görüşeli deyip öz garayışını kaldırıptır. Her kim adı bilen tesvir aldıran yeni bir okuyucumuz bolsa, her kim aytsa şeyle zatları adam näme aylyk alya, elinde galyan pul, eklenme üçün gerek pulu hasaplap, halkın nähil garip yaşayanını yüze çıkarıp, soňum onu Oğuzhan köşkler toplumundaki adamı iwersek nähil bolar diyen soru galdyrypdyr. Mant adı bilen tesvir galdyran häl okuyjymyz her kim adı bilen tesvir galdyran okuyjymyzyň sorugyna şeýle jogap aldyrypdyr. Hawa şeýlelikde kärhanalaryň direktorlary şeýle işler etmekden çekinerdiler öýdýän. Ýöne bu problema bütün halkyň problemasy. Olar özleriniň dünýä araýyşyny ütgötmeseler, hiç ýyly ýokardan gelen buyruk olary ütgötmedi. Seredin, paraxorlar garip adamlar däl. Olar açyk adamlar. Olary ilk bilen intellekt gorizontunu biraz giňeltmek gerek diýip jogap aldyrypdyr. Raýat ady bilen tesirarlaran ýene bir okuyjymyz bolsa, Türkmen hökümeti Ozol Niyazow müňläp saglyk işgärleriniň iş ýerlerini kemeltdi. Owa hojalygyny batyrdy. Halk hojalygynda köp iş ýerleri ýapyldy. Gurbanoğlu bulary düzeder öýtdik. Sebäbi ol bilim, internet, harwalar barada käbir işleri etdi. Neşe garşy durdy. Emma ol guruluşy korrupsiýasyna çümüp galy. Ol belki öz ýatyarına däller. Milliardlap dollary stadiona, aeroportda, awaza harçlaman köp iş ýerini dörüdörýaly kredit berip bolardy. Adamlara investisiýa edip bolardy. Hüner öwredip bolardy diýip öz garaýyşyny aldyrypdyr. Serdar adı bilen tesir aldyran okuyjymyz bolsa, gymmat bahaly, daşary ýurtlar bilen gurulýan opurju guruluşyklary ýatyrmaly. Diňe iş ýeri girdeji berip ödüni ödejek bolsa, parlament tarapyndan tasdiklanan proýektler urmaly. Onu hem yerli firmalara bermeli. Olara hem pul goý bermeli. Soň adamlary nähili we näçe saat işledýär, näçe hak töleýär, barlap metbuatda aýdyp durmaly. Bu zatlary etmek üçin dogry saýlanan deputatlar, erkin siýasy partiýalar gerek diýip öz garaýyşyny beýan edipdir.
Sahra sawal aman rat bu size gelýärsin. Türkmenistanda bir tarapdan iş yerlerini köpeltmegiň, açmagyň bir açary usuly hem hususy kärhanalar, hususiýetçilige köp geçmek, şoň bilen birlikde hüner öwrediýän mekdepler, hususy hüner mekdeplerini açmak. Indi şu meselelerde nähil kynçylyk bar. Bir tarapdan döwlet siýasatynda şulatlaryň gollanýanlygy aýdylýar. Ikinji tarapdan bolsa bu ýerde bir nähiller bir aktivleşme, janlaşma kän görünüp berenok. Bir esas bökdönçlük näme deştaýdy? Adamlarda mi, hökümetde mi ýa aralykda bir zatlar barmy? İşlerinin büyük sebebi adamları hüner uğradılar okşunu. Gün tertibinin ilkinci meselesi öne çıkarmadan işsizlik aradan ayrılmaz. Bunu hükümeten aladasın etmeli, hususiyetle aladasın etmeli. Şimdi hafta adam sol hususiyetlerdekileri mekteplere açmağa özüne vererek hünerde işçileri yavulması yurdun başındaki sol hüner uğradıyan bir 3 aylık 5 aylık mekteplere uğratmağa ruhsat etmeli. Sol hususiyetlik karhanalara karar. Bunun hemmesini açmak mümkün değil. Giden nefereler toplumu, yönelse nefereler toplumunun yörörgelerini işlep ayarlamak, onları bilen devlet siyasetine bağlı. Yine son yolu düşen onu işsizliğe kemkemden aradan ayrılar. Amanrat bu. Inne amanrat bu devlet siyaseti ütkemelliğitte. Nur Mehmet bir yerde nähil mümkünçilik görýäňiz? Devlet siyaseti ütkäpiler bir tarapdan prezident Zahmet ministerini tanqid etdi. Şoň bilen birlikde de anamsızlıklar dowam edýär. Sizin pikiriňizçe döwlet siýasaty nädip ütkäpiler şu meselede? Şunu orada men bir raz aýdysym gelýär ýokşun. Türkmenistanyň ulmy tehnik siýasaty barada täze kanun kabul edildi. Şol kanun talepleri çap edildi. Bu elbetde goňlar. Ikemlik işetjek bolsaň ol ulmy esasda edilmeli. Üstesinde tehnik mümkinçilikler peýdalanylmaly. Bizde şu tehnika degişli işler garaşdyrylýar çykanmazdan soň esasan yitirildi. Zavod fabrikleri yaptı. Ondan bir yurttaki tehnik spesialistleri yetiştiren orta illi, orta dereceli okul zaylarının yapıldı. Uçilişçiler yapıldı. Belki teadeden şu tarafa seyretseler onu Türkmenistan'ına yeterli o hazırlığı değerli. Bir kenavet boyunca da işlerin edilip başlamalarına yol açılardı. Yönü kenavet yok geri alım değil. Evirme dokulu fabrikleri yurttaki kenavete giriyor. Ama sol kenavet bu ulanlayan tehniki encamlar, serişteler oldakta yurttan getirilen. Üstesinde de şu tadaki teknologiyaların çoğalıkı. Bizim bölümümüzde sol teknologiyaları erkedip bilen spesialistler kent tayyarlanmıyor. Onlar ağırlığı ediyor. Onların derecelerin test oluyor. Belki tarih kanunu çıkmalı solatları Türkmenistan'la bu işlenir. Ondan önkü pozisyamız birin. Şu tekniki işler boyunca. Metal önlürcü, metal işleyici senavatımız tersin ayağa kalır. Ama sadece buradaki belirlemeli. Yine kanun çıkaranın bilen yağda düzel vermiyor. Şu kanunu işletmeli. Şu kanunun esasını yurtta kurulacak kârhanalar sezdirilmeli. Şu kârhanaları gerek salistler bazı fikir etmeli. Onları yörüte okul caylarına iyi vermeli. Ne sonun edilenine neticeli iş edilse olur bir yurtta şunu orada bir iktisadiyeti dikelse olurdu. Yoksa Nur Mehmet, hormatly dinleyijiler, şunun bilen Bay Türkmenistanyň iş garypligi diýen temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi geçirip oturýarys. Oňa Türkmenistanyň ýazy Amanmurat Bugaýew, siýasat aktivist Nur Mehmet, Türkiýeden türkmen biznesmeni Ak Muhammed Bayhan gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragadaky studiodan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Eger bu mesele bilen bagly sizde pikirler, bellikler bolsa, onu Azat habaryny okutgama ýazyp, siz hem aýdyp paýlaşyp bilersiňiz. Ýene-ki efir duşuklarymyz şeňle hoş, saglykda galyň.